Salam doğanlar qowmiyadaýlaňyz. Dogaja adı değilse ananmaýadykda şon ýarda bolýyn. Şu gün bir bolan sluçyny widealymda öýümde. Şu günjak bolan zat. Bir daýda iki ýana geçip eýle beýle geçip menen bir jigim çykar ýanna bar seret suw gerekmika ýa bir zat gerekmika ýagdaý gowdalmyka dip bar çık sonra bir bu töwreňe adam däl dip inni garradım ya bir ýagdaý gowdallar dip çıkyp sorasy oturasym gelýär näme bolanokmy diňjim alasym gelýär onam gen gorjak gel ýöne bu mat bu wijaň soňragda gelen haçanky öňümizde bir oturdy gapymyzyň ýanyna oturulmadyňa öňümizde goňşymyzyň ýanyna bir oturdy gapdarymyzyň bir oturdy onuň goňşy oglanjyk bir çağajyk barda ondan sorapdyr onam soňragyny eşitdik-de ýaňyla şu öýüň eýesiniň adyny aýdyp şolaň öýüni ýerde dip biziň öýümizdiň salgysyny sorapdyr planlar niýede ýaşaýar dip atlandyryp durmaýna ondan görkedypdir biziň öýümizi indi bu daýda indi gyzjygym giydi çykdy asyl utançsız hele adam jyn hakyky diňe adama ýamanlyk etmek adamyň öýüni bozmak ine şun ýalaklar barda işläp we gazanç edeýin diýen oklar ýöne şeýdip biriniň dogasyny tepip bereýin ýa biriniň dogasyny edip bereýin diýip şeýdýärler da adamlar şeýdip gazanç etýärler ine şu wagt indi gyzjygym çykanyk oturup şa wijaňy men bölek edip alyp otyryn uzak gitmesin diýip bärik göredi men kameradan görüp durun bäri göredi oňşyma seretdi hiç kim çykanokmy daş töwrüne seretdi adam ýok jeýstip dedeýin niýe-de ene gelli ana gow görnýändir kameradan bärak süýüşde adam seretýär seredenokmy utançsız hele ýüzünem ýapýa ýüzünem ýapypdyr ýüzüm bir görünmesin diýip ene ştaýda alyp dogajagyny oklap goýberýär utançsız Hudaýym edeniňiz özüňize barsyn. Adamlar şonýal işsiz-de ýörüýtip pul berip doga alyp biriniň öýüni ýykmak ýaltanmaýan adamlar hiç hilek. Ana oklady. Ana oklady şumat. Ene bunny iýem gyjygym çykdy, gördi, gaçmak bilen inni tutulmasam bolýar dip adam oturan bolsa, ýamanlyk etmedik bolsa gaçmaz-a. Ene utançsyzyň suraty ama widia daly mene ýanyna baryplay utançsyz prosta daýower zat bolansaň menim güýjüm ýetmedi. Ýöne muny utançsyz men tek tapýan şunu görüp oturany degişli şol. Şten etdirýanyň kim etdirýän bolsa öýde bilip çykdyrandyr. Suratyna çende baýyn tek tapmak kynda muny. Ene şu geleýde. Açan ne iyiliğin her arada gururun giderine. Ay kardeşler gördünüz mü kanka TikTok'ta bir video çıktı. Ay gelince görünürse şu bir yerde maskaracılık da vay cencer vay olsun. Bir de maşutaydı. Bir gelin ay iyiliğin ağrının üstünden eklenme. Ay dımbıl edin bak. Vay iyiliğin ağrı bilen ağrılığın varsanız. Vay hele bile bak yani bir de iyilik ağrı bile nereye kadar çaya edinlik. Vay nemi. Vay dama eşekten yıkılayım. Ece kakıydayım. Plan pıspıtan. Ay koyver ay alırlar gerek kalbiden sıkan. Ha şu kardeşime diyen canın tavuğusun ha. Doğru ettin ha valla. Kayıp gelince biliyor musun? Hıtaydan maşin olsun derman encamlı boy hariydin mekan çaylan üstüne eline ahmet vakadan yerlerini. Mekan çaylan akandır video açanı bellak geçer arkayın yazıp bilirsin doğun. Ha işlik gel işleyen ha. İşleyen ne dedim. Kayına bir işleyen ne kayına mal yerlen gidi. Kayıp! Olmasan da at yok. Artık kansenere tutup yatmam par edip. Pır mı? Usluk demişsin o diyesen usluk da şu neyse çen olsun nelerken. Ertire mi kun sama vay vasulen ya. Vay geber oy. Vay hoplama. Dipnapda utara var ya. Ata oklama olsun ne sueda ara varacak bu malvanım da utara varlar da doğun.
Can ediyor. Ökönü basık sana diyor. Yuva entegem pozmadın mı kontaktından nomuru? Yok. Men o şogun gidiya diýlenin onu pozup ayırdım. O yok edip nomuru. Ha birden geleymesin o. Geyler mi var giden adam? Yüzüne basaydı hivile deyinle. Yüzüne kızılı basaydı ova bas. Sana dönük. Bilsin o yerini. Yerini bilsin. Bilsin. Şey deysene Cuma. Ön kwas aylap etdi de yön elleme sana tutçuldu ara. Alan heleyi. Gelsene ama birden. Gelenle näme? Başlık mı önüne? Gelenle näme? Korkak damarını tuttural seni uyuma vardı. Yüzüne bas kızılı koy. Vardın şuna. O musik. Musik oğlanlar bağıra her yerde. O musik. Doğru aytdın ha. Musik. Bakal. Dere de o. Köyne baş geçip var ya. Eyle ben bir topur pakete kumuk düşelim ha. Yok o devletin o paketlerini o kovan heleyim yalan varsın. Kömek bağma. Baktım da sana kömek ihtiyacım şu. Yok. Tüyücü iyi ben ağzına su gene girmez. Bol ayıptır köfeni yanına koyup. Doğru aydın. Bu diyarsa kol seni alayım. Neresi ne ettin ha? Bunlara kakıştın. Sen öyle. Onu bana aylayarak koyun ama. Oysana yüzünü. Çoğur nadım. Dur bir ben. Hani? Baslık sana ne yapalım malik? Hay ben için baslıktın hemişe. Alın oklar diyen bu. Ay bular o sen gitmek kan nomur pozdular. Menden nasıl hasarın yaptı. Bu tane gelen mastıklara bastık. Evet numara o ha. Sizin yarın gitsi de bol bilmedi abi. Ananım. Mangalan yalnız mı? Ne mi kamak? Bollu. Arkayın sana etmenim ağabey. Bu ne bittin oğlum? Değerledim. Beğensin ne görüyorlar. Gelip görsün onu iştirmiş. Kapıdan hanımdayken o. Kapıdan hanımdayken o. Şey sen o. Yoksa oradan neyin nıklayımın satıp daha dedik. Salam, hoş geldiniz. Gödel çağırıp berayın. Balya. Hava. Ne için çağırdım? Gödel, bağışlamayın. Kimdir birine? Men sen bahte derlimen yerine ilk baktın nämedigini bil. Men yönü oyun etdim ha. Ehlaydan narmay. Cemal'ın sana etip vereceğim. Men yerden üleyim. Ol meni yitirdi deyipsen. Gıssanma. Kimin kimi yitirenini intak vaqt gör kazan. Yöne. Yönesi yok. On kakısının pulu ken. Gıyzam kafeye dişlano. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Упоминаю 6 утра, разбитая душа.